Hemmäňize salam dostlar men Juma kanalymyza hoş geldiňiz uzyn bir wagtdan soňra ýene siz bilen garşyňyzda bu gün nirde diýseňiz bu gün size Berlinden ýüzlenýän Berline geldik garaz Berlinde bir gün geçirmek atly wideo boljak gysgaça şo Berlini görkezip nirler gezip bolar nirlerde nähili näme iýip içip bolar şo zatlary görkezmek üçin garaz wideo çekýän. Şonuň ýaly. Şu wagt Berliniň Brandenburg meýdany diýip bir adyny aşagam ýazyp geçer, ýalňyş aýtýan bolmagym mümkin. Meýdany bar, Brandenburg diýip, ýagny meselem her şäherde bir neme bolup bilýär-de, ýagny meşhur bolan taryhy ýerler bolup bilýär-de. Bäri hem şol taryhy meýdanlardan birisi. Ady Brandenburg kapysy diýip geçýär. Öň öňki Germaniýanyň öň iki bölek wagty bilýäňiz. Gündogar we Günbatar Germaniýa tarap ikä bölünen wagty bärem şu aradan kapy hökmünde ulanylan. Ondan soňra bolsa bäri Germaniýa birleşenden soňra bolsa Adamlar bärde meýdan hökmünde ulanmana başlaýar. Gysgaça meýdany görkezeýin size. Meýdan ine şu Brandenburg gapysy bärde. Ili bärem meýdanyň nemesi bir giden şeýle adamlar gezýärler. Zat etýärler. Bir giden syýahatçylaň zatlaň gelýän ýerleriniň biri. Bärde bu ýaşulyny tanaýaňyzmy bilemok welin ady belli neme Polşada Polşaň başlyklarynyň birida Söhbet Nepesow. Salam aleýkum. Aleýkum salam Söhbet nähili gördüň nemäni? Äý biz öňem gelip gitdik bärik ýöne siz äkeleýin diýdim da şu wagtlara. Kamera zat alyp neme etýä ösýä şu gezek çynym bilen geldim aga aparat zat bilen. Bulam Jemal täze geldi. Salam. Şon ýaly garaz meýdan. Meýdanyň öňünde-de şeýle. Garaz şeýle dostlar. Gezmäne dowam etýäs. Soňam 1918-nji ýylda bäri zaten sokak savaşlary bar ýa, ýagny köçede köçe boýlar işte sokak savaşlarynyň bolýan ýeri eken. Ýagny adamlar plakat zat bilen gelip işte protestler zatlar. Protestler zatlaryň bolýan glawnyý ýeri merkezi olarak bilinýär. Garaz möhüm ýerde ha. Hawa, ýagny. Şu näçinji ýylda gurlupdyr? 1789 1791 ýyllarynda gurlupdyr. Arasynda gurlan. Arasynda. Dogry. Aý garaz şun ýaly dostlar gelseňiz hökmany suratda gelip görüň gowy ýer. Ýani atmosferasy gowy, adamlar bar, turistler köp gelip görmeli. Derýa bar. Garaz dostlar gezelenje dowam etýäs. Bärde-de ine kiçiräk bir bazar ýalňyşmasam sowgatlyk zatlaryň satyldygy bazar öýtýän. Şeýleräk. Merhaba, merhaba diýýär. Aslynda bazarda üns berdim welin iň möhüm zatlaryň biri bu adamlar bärde şu bazarda öz tasarlan zatlaryny ýagny öz beýinleri bilen düşünen zatlaryny suratlaryny zadyny şu ýerde neme edip satýan ekenler. Her hili owadan owadan suratlar bar. Ýagny ýa-da şonuň ýaly gulakhalka zat ýa gyzlaryň dakynýan nemeleri zatlary bar her hili. Şolary neme edip satýan eken. Şu ýerde neme bar? Ýaňky gapysy döwülmez şo. Döwülmez değil mi? Hawa. Magnitli eken. Tekiller magnitli bardaklary. Şunuň gapaklar bar. Haýsyny alaýyn şu taýdan? Bular kyrlar. Şunuň erbet däl eken bir hili. Men O zaman şundan alaýyn-a. Bilemok galan sen bilýäň. Ene. Bular kyrlar sebäbi bularam döwülýär. Şuň tasarymy bir hili oňatça eken bilemok. Bulam bar. Olam oňatça ýöne ben şu reňkde. Aý bilemok men şuny haladym. Bulam erbet däl ýöne. Şularam erbet däl. Zatlar gopgaldy. Aa. Değil mi? Pyrlanýar. Alaýyn diýdim. Dur. Aýtmady. Garaz Jemala mine şuny ýaly sowgatlyk neme aldy? Näme magnet, magnet, magnet dämi şuňa? Aha, buzladım. Owa magnetik aldy. 3,5 ýewro. Äý şuny ýaly zatlaryň satylýan ýeri-de garaz. Opsiýon erbetde. Oňa. Fiyatı değişiyor. 3 euro, 2 euro. Ha. Ma, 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 altyn da o. Bowda hadi. Ya näme yapıştıracak bunu? Halı, nenem iyi ver. Toplayan eken ha, şuny ýaly. Neyse sen de daha da gitsin. Dövülmez değil mi? Germaniya. Yok aynen. Dogan. Video çeken. Aýdyber, aýdyber. Ha, o oturup. Kesýän o bardat goý. O arkaň durar. Hany? O oturup Ha. Otur da. Ha. Şu taýda durup. Portadan getiren towumuz bilen çörek ya. Öylene Geçirmek gerek mi? O. Zaten Oý. nahar edip oturup. Wagtam Ana. geçen. Geçen. Ey berber kiyorlar aslında çağırır. Evet. Ay maşallah. Men öldüm de vardım ay dur öldüm demedi. Dostlar indi nirik geldiň diýseňiz indi bolsa Berliner Dom diýip Berlin katedraly bar. Yani Berliniň içinde iň taryhy binalarynyň biri. E, Şony görkezmekçi. Garaz e, bu bina 1700 ýyl ýylyn e, 1700 ýylynda gurulan we şondan soňam e, İkinci Dünya Savaşı'nda ondan soň e, 1700 ýyldan öň hem bir giden e, uruş sebäpli nemeler e, üstünden e, garaz oňaryş işler geçirilen na. Gara ýöne günümüze çenli goram saklan gelinen katedral katedral yani prote, protestanlaryň bir kilis nemesi çörji ýaly burada katedral garaz. E, garaz şon ýaly dostlar e, şony görkezeyim gysgaça şeýle Katedralyň görnüşi ýaly. Öňünde şun ýaly üýtgeşjek bir nemesi bar. Tasarymly çeşmesi bar. Ýöne möhüm bolan zatlaryň biri ýani muny ýakyndan gelip görmegiňiz gerekli çünki şu wagt kamerada çekýän bol kän bir neme däl ýaly la, kän owadan däl ýaly ýöne durşy bilen taryh eýem 1700 ýyldan bäri bäri aýakda duran taryh näçe gezek üstünden abatlaýyş işleri geçirilse de üýtgeşik nagyşlary, zady, görnüşi üýtgeşik da garaz şeýle. Görüşüňiz ýaly dostlar, arkamdaky Berliner, Berliner Dor. Ee, Muň garşysynda da meýdan bar, meýdan, meýdanym owadan, erbet däl. Eger-de siz muňa girmek isleseňiz, ýalňyşmasam sagat 10 bilen 5, öýlän 5 arasy açyk bolýar. Şo wagtlar gelip e, içini içini hem neme edip gezip bilýäňiz. Ýöne belli bir nemesi bar, tölegi bar. Ýalňyşmasam 5-6 ýewro arasy ötýän kän gymmatda. Yani gezmek isleseňiz içini hem gezip, gezip bilýäňiz. Onam aýdyp geçeýin. Garaz gowy ýer, nagyşlary, zatlary daşarsynyň e, üýtgeşik şekilde işlenen. Şon ýaly. Yani şu örtünden giriş saatlary we tölegleri ýazýar. 9 euro bar. Maşgala ücretsiz zat üçin. Şon ýaly her hil nemeler bar, ta tarifler bar, tarifeler bar. Neme edip bilýäňiz bäri. Bulam açyk sagatlary näçinji günde haçan açyk şony neme etýär. Öňünden neme edip bilet alyp bilýäňiz bron edip. We bulam gapysy. Hawa. Bärem howlusy şeýle. Gapylary. Dostlar ýene bir aýtmaly zatlarymyzyň biri Berlinde gezmek üçin, ýagny nirelerini gezip bilerin diýýän bolsaňyz, ýagny Berlinde näme kän bilýäňizmi? Berlinde taryh kän, ýagny muzeý kän, gaty köp. Ýagny her ýurduň taryhyndan bir muzeýler bar. Meselem, muzeý adasy diýip bir ýer bar, häzir görkezjek gysgaça daşyndan men kän neme Içine girjek däl, çünki içine giriş biraz gymmadrak, 25 ýewro zat. Kartyny alýaň, kartyň üsti bilenem şeýdip girmeli. Ýöne daşyndan görkezjek. Umuman aýdaňyzda, meselem siz muzeýde gezmäni halaýan bolsaňyz, şoň içinde ünsli, ýagny wagtyňyz köp bolup, içiňiz gysman şo zatlary neme edip, injeläp edip gyzyklanyp neme edip bilýän bolsaňyz, onda siz üçin Berlin üýtgeşik ýer. Gowy, gyzykly geçer diýip bilýän. We arkamdaky görýäniňiz hem Berlin, Berliniň neme bir muzeýi. Ber Nemsleň öz taryhyny düşündirýän muzeý. Ýagny garaz şon ýaly şulary aýdaýyn diýdim aýdyşym ýaly. Muzeýlere örän baý bir şäher. Ýagny Ýewropada belki muzeýleriň arasynda iň bir baý şäher diýsek hem bolar. Berline hakykatdanam baý. Garaz dostlar, ýaňky muzeýi gezip bolamyzdan soň ýene şu ýerde muzeýler adasy diýip bir ýer bar. Ýagny bäş-alty sany muzeýiň birlikde boldugy ýer. Galeriýa zat. Ine bular bular bolanam muzeý görmäne barýan oglanlar. Tüýs türkmen-dä. Söhbet bratok Berliniň meşhur döneri bar diýdiler. Berlin döner. Ylham bilen Juma. Ana. Mhm. Kim aýak? Berline geldik, ony tapamyzok andan. Tamam şu wagt muzeýe gezýäs, muzeý. Aý, bananyny, zadyny alyp gelipdir-de, aç galmaýyn diýip, köçede garanyp ýör. Garaz ine, şu taýy şeýle, şu adaň girişi, bärde bir muzeý bar, bärde bir muzeý, bärde meselem şu görýäniňiz, şu ak bina, neme, ýaňky film, filme zada gyzýanyňyz bolsa, gyzykýanyňyz bolsa, dünýä, ýaňky kinematografiýa, ähli filmleň suratlarynyň, zadynyň taryhy nemesi bar, galeriýalary, suratlary, zady bar, şeýle. Bärem şo ada diýilýär. Ýöne bärik girmek üçin nemäňiz bolmaly? Bir muzeý karty bar şu ýerde, Germaniýanyň öz içinde, Berliniň öz içinde geçerli. Bahasy 25-30 ýewro arasynda. Şony alýaňyz, ählisine girip bilýäňiz şo kart bilen. Garaz şeýle. Nähili gördüň Jemal atmosfera? Güzel. Gowumy? Ee, yani herkesin kendi Gelip görmek gözüyle gerek, gelip değil mi? bu anı yaşamasını tavsiye Değil mi? ederim. Evet. Ne? We bularam sanat. Sokak sanatçıları. Oo. Köçe aýdymçylary. Bärde-de aýdyşym ýaly turlar bar. Hop! Türk kahvesi otyrlar öýdýän. Evet, ber. Tokodeke baryp tutsa bolarmy bärde? Näme diýýäň? Baryp tutsaň bolardy. Barmydyr bir zatlar? Lakga zat teňňe. Istanbuldaky o Galata köprüde durýan balykçylar gerekdi onda. Şolary getirme. Bul oglanam şu Seronoda balyk tutup ýören, Sakarçagyň balykçylaryndan asly. Özi. Men kiçikam balyk tutdum, soň ulalyp goýdum ony. Şu ýerde Berlin simidini neme satýan bir ýaşuly bar eken, şondan almakçy. Cheese or salt? Cheese. Üç buçuk. Then 350 please with cheese. Where are you from? Türkmenistan. Okay. And you? From here? From here. From Ah. Berlin. Ah. Okay, good. Poland or Berlin. Berlin? Germany. Ah, okay. Berlin. That's good. You, we are in Berlin. Ah. So, no problem. 650. Okay. Thank you. Good appetite. Thank you. Have a nice day. Bye. Şeyler, çekilen. Ha. Dostlar şu wagt neme aldyk? Berliniň meşhur bolan nemelerinden näme? Simit da ýaňky un önümleri, hamyr önümi bolýar-da. Görkez söhbet eke. Ne şuny ýaly. Berlin simidi şu. Peýnirli hawa. Bahasy näçedi? 3.50 sen. 3,5 ýewro da. Bu parayı al yarım. Görene Cemal nähili baha ber? Alay senem. Bolýa galan men. İyi güzel. Gowy. Neme ýaly? Türkmen açmasy ýaly gerek. Değil mi? İlk gören sen ne bileyim köne fırıncılardan ne bilýär da. Kök salabyň zadyna meňzeýär. Ey, aýtma öyle da. Nähili haladyn? Gowy. Bulka ýaly ýöne bak. Simidi abi. Aynen ağzını tapmanın. Ýumşak. Peýnirli biram nämesi bar dedi? Peynirli değil mi? Biram burçlusun bir zady bar dedi. Ha, pe, Cheese diýdimi näme? Cheese dedi mi? cheese or şey dedi. Eşitmedim mi? Burçlu diýdi ötken. Sade değildi belki. Yok yok. Burçlu aciliydi. Cheese. Spicy dedi, acil demedim mi? Şonu burada dedi. Ay garaz evet däl ha. Dostlar indi bolsa nämä geldik? Holocaust nemesi ýadygärligi dik geçýär. Ýagny Ýewropanyň Holocaust diýen ýerinde öldürilen ýahudiler üçin gurulan bir neme ýadygärlik. Ýadygärligiň bir şekli örän üýtgeşik, ýagny atmosferasy gaty üýtgeşik. 2005-nji ýylda açylýar bu lanyt. Şonda açylýar. Şondan bäri mut mu şekilde gelip şula şöýerni neme edip bilýäňiz, ýagny syýahat edip bilýäňiz, gelip görüp bilýäňiz. Ýöne atmosferasy ýaman üýtgeşik. Geliň size şony görkezeýin. Görşüňiz ýaly. Şun ýaly daş sütünlerden şu ýerde örän kän we 19 000 metre kvadrat nemede. Cemal gel göreli lan. Atmosferi üýtgeşik gerek bir hili. Şun ýaly üstüne zadyna çykman, gowy görmeýärler, hatda ýüzüňize malýarlar zat diýip ýazylan, ýöne ýalňyş zat. Mışın mişin diýýärler. Ama biraz şey sadece Awa hormatsyzlyk ýaly görülýär da. bir yerine yani hormat edilip yapılan bir zat. Awa awa ýadygärlik ýagny üstüne çykylmaýar. Adamlar yaman ştraf zat yazmaz ama yani Aa. Awa awa dogry aýtýaň. Ýöne arasynda girip ýagny neme edip bilýäňiz, surata zada düşünip arkaýyn ýa video çekip bilýäňiz arkaýyn. Hiç hili mesele ýok. Dostlar, garaz görşüňiz ýaly ýadygärlik şundan ybarat. Nähili düşünýäňiz? Teswirlerde zatda ýazyp geçiň. Nähili ýadygärligi haladyňyzmy? Şeýle. Garaz şeýledi. Evet arkadaşlar geldik. Yemeğimizi yedik. Evet Yemeğimizi arkadaşlar. marketten aldık. E, o çekmen. Aynen. Şey. Şey, yemeğimizi yedik. Abi, amca YouTube kanalımız için bir iyilik yaptı. Toý gutlatmaly ekeni bolanlar. Evet, Sohbet Bey. Ee, ne düşünüyorsunuz? Menüdeki yemekleri beğendiniz mi? Menüde ne vardı? Menüde Menüde e, ne vardı? tavuk döner. Soğuk tavuk döneri vardı markette. Tatlısını da söyleyebilirsiniz. Neyle? Tatlı mı? Tatlı mı? Ne miydik? Bitter çikolatalı. Bitter çikolatalı donut çalak burada değil. Croissant gibi. Karaçın. bu Evet. olan da. Ee, Aa, niye ağzından çıkardım? Ay bu olay bana bana gideşti. Bak işte. Cuma Bey. Ne düşünüyorsunuz yemekler hakkında? Yemekler güzeldi. Evet. Cebimize sağlık. Evet. Başka? Afiyet olsun. Kulağın kasasına sağlık. Oturduk şurada o, o, e, tam ortasında Berlin'in. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Gideceğimiz bir sonraki durağımız neresi? Migrasya, önkü Berlin duvarı. e, Germ, e, Gündoğar Germi, e, Gündoğar Germaniya, Germi. Günbatar German, Girmiyor. Germaniyanın arasında bolan migrasya yani. Tam orta kapı. Kapı ýaly ýeri bar. Tamam. Çotay. Navigator atış gittik. Hadi. Davay. Dostlar, indiki duralgamyz bolsa, e, Charlie Checkpoint diýip e, bir neme bar. Öňki şu İkinci Dünya Savaşından soň bilýäňiz, e, Germaniýa ikä bölündi. E, Gündogar we Günbatar Germaniýa bolup, şo döwürde şo döwrüň diplomatlary üçin ulanylan bir geçiş noktasy, ýagny migrasiýa noktasy. Şol häzirki günde hem saklanyp galan we yani turistiçki ýere öwrülen. E, Şony size görkezmekçi. Şoň nemesini. Garaz şoňa gidip barýarkaň uly bir neme bar, köçe bar, şeýle. Uly köçe bar. Bu köçede Berliniň yani iň meşhur köçelerinden biri. Nälisem bar, meselem İstanbulda Taksim ýaly iň meşhur köçeleriniň biri. Garaz şeýle. I don't think she likes it. Meşhur Checkpoint Charlie'nin nemesi, merkezi. Aýdyşym ýaly dostlar. Öňkü döwür şöyle yani Gorol yani böyle e, Gorol yani yer bolup geçipdir şu Germaniýa iki bölek bolan wagtynda e, şeýle bolupdyr. E, şondan soň hem diňe şo wagtlar kimler geçip bilýän eken, ýa-ki diplomatlar ýa-da şo garşy tarapyň döwlet adamlary geçip bilýän eken. Eger de ýerli ýaşaýjy zat bolsa atylyp bilinýän ýa şon ýaly ýagdaýlar bolup, garaz e, Bugüne galan neme de şo checkpoint ýanky e, ýadygärlik hawa. Ne olan şo galan ýeri nemesi. Görşüňiz ýaly adamlar şu taýda her kim surata düşülýär, zat edilýär. Ne bulam checkpoint. Şo wagtyň nemesi. Ha? Serek görýän ors esgeri. Aynen 62. yılda Stalin'in kurulmuş şey. 1962. Ha, ene şu ýerde surat ama Şu adyň nemesini görkezýär. Şeýle ýagdaýyny görkezýär. Esgerler, zatlar bar diňe. Hiç hili ýaşaýjy zat ýok. Yani bolaýan ýagdaýynda hem Ine bärde de şeýle ýazgylar. Garaz köçe şundan ibaret. Şu ýerde durup suratlarda düşüp bilýäňiz arkaýyn. Şeýle. Dostlar, soňky duragymyz, soňky däl, soňkydan bir öň, soňkydan bir öňki duragymyz. Neme? Ady. Berlin duvarı. Berlin diwary. Berlin duwary bolýar da East Side türkçe. Gallery. Ee, nemesi ady East Side Gallery diýip geçýär. Duro, durogyň ady däre. Hı, Şon ýaly. Ee, şu açoň ýanyna geldik. Bilýäňiz, e, Gündogar Dostlar, ne şu görýän uzyn nemäňiz, e, duwaryňyz. Berlin duwary. Ýöne Berlin duwarynyň iç tarapy bärde köplenç şo ýerli grafitçiler tarapyndan grafiti edilýär. Şeýle. Iç tarapy kän neme däl, daş tarapyndan häzir size görkezjek, daş tarapy gowy. Berlin duwary näme üçin guruldy bilýäňizmi? Berlin duwary e, e, Günbatar Germaniýa geçmek isleýän e, neme sygynmajylar sygynmajylary ýaňky neme etmek üçin saklamak üçin gurlan. Öňler şu ýerde simler bar eken, şu duwaryň ýerinde simler bolupdyr. Ýöne simler bir işe ýaraman başlapdyr. Ýani ýani soňky wagtlar soň şoň ýerine şuny ýaly duwar gurmak pikri kellelerine gelýär we şuny ýaly şu duwar gurulýar. Garaz şeýle. There was once a day that I would pray for you I'd go and misbehave just so you'd notice too Sneaking looks up and down from across the room And damn, what a hell of a view I feel good, you look great I like you, I can't wait A first time, a first date You're so fine, I'm so late You sip wine, I drink straight Don't waste time to my place I feel my heart erase So catch me if I fall Garaz dostlar, görşüňiz ýaly şu duwar bu günki günde galeriýa hökmünde ýaňky sanat her kim grafitçiler zatlar öz sanatyny şu ýerde görkezýär. Garaz şon ýaly. Dostlar, Berlin wideosynyň soňuna geldik. Soňunda da Görkezmemiz gereken zatlaryň biri Mer Berlinde ýagny nemisleň iň köp iýýän zady türkleriň hem garaşar iň köp iýilýän nahar Berliner döner kebap. Hatda döneriň asyl watany Türkiýe. Ýöne oňa garamazdan häzirki wagtda döneriň çykan ýeri Germaniýa, Berlin hasaplanýar. Şonuň üçin hem ady Berliner döner diýilýär. Internetde zatda teswirlerde okap bilersiňiz. Germaniýadan zatdan, Amerikadan zatdanam şuny iýmäne gelýänler bar. Garaz şeýle. Içinde. Ilkinji gezek ýapamakda şeýle şuny ýaly bolýar. Berliner döner bahasy 8 ýewro, ýalňyşmasam. 6 dämi? Ýok, ýok, 8. Ulusy. Kiçisi 6. İçinde bir giden miwe, goşmaça peýnir zat bolýar. Sumak goşýan ekenler. Peýnir isleýe göre. Hawa. E, marul galiba. Marul bar. Üýtgeşik soganam goşulýar. Käşýu. Hawa. Dedikleri kadar var mı? Hı? Dedikleri kadar var mı? Daha alamadım ama gowy. Garnyňa doýurýar. Ýani daşyndan şon ýalak görünýär, garnyňa doýurjak görünýär. Hä, baklava da bar bärde. Baklava da bar, bir ýewro. Ee, gelen yerimiz e, e, Arzan kebap. yok. Drone adı ne mi? Bilemem. Kırkaktan geliyor sanki. Yazar mı? Karun etýän, karun. Yok e, şu Kreuzberg, Kreuzberg. Kreuzberg, aynen. Türkleriň köp bolýan Evet. ýeri. Ee, Ýaşaýan. Aynen Türklerin yaşayan mahallesi e, diňe Türk lokantaları yaman evet köp. Baklava, dürüm şeyle yerler vardı. Turp goşulýan eken, goşmaça turp. Turp. Aýdyň bana. Boldy ýapyp goýun. Kerem abi. Dostlar, görüşýänçä köp sag boluň. Ümit wideolarda görüşýänçä garaz saglyk, gülki bilen galyň. Wideolara dewam et. Ve takip etmeyi unutmayın. Sag boluň.